Soňra hormatly prezidentimiz Qırğız Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň başlygy, Qırğız Respublikasynyň prezidentiniň diwanynyň başlygy Adylbek Kasymaliýew bilen duşdy. Mihman mähirli kabul edilenligi hemde döwletara hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, büýük giňmeşwerlik halkara çäranyň Türkmenistana geçirilmeginiň möhüm ähmiýetini ňytdy. Hemde pursatdan peýdalanyp Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň döwlet başdanmyda hemde gahrman arkadagymyza iýeberen mähirli salamyny ýetirdi. Şeýle de belent mertebeli mehman gahrman arkadagymyzyň şu ýylyň aprel aýynda Qırgızstana amala asyran dostlukly saparyny ýakynly duýgular bilen ýatlaýanlygyny bellidi. Hormatly prezidentimiz dostlukly ýurdun premier ministrini mehmansyr türkmen topragyny mähirli mübarekläp Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmaga çaňkylygy kabul edennigi üçin minnetdarlygyny beýan etdi. Şeýle de döwlet başdanmyz pursatdan peýdalanyp dostlukly ýurdun prezidentine iň gowy arzularyny beýan etdi. Dostlugyň dowamyna belenişi ýaly Türkmenistan we Qırgızstany dogonluk, hoş niyetli goňşuluk we özara düşünşmek görelgelerini esaslanýan gatnaşyklar baglanşdyrýar. Tarihin, medeniyetin, ruh, ahlak kımmatlıklarının umumuluğu ve bilelikdäki ösüşe ımtılma bu gatnaşyklaryň esasyny düzýär. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde Qırgız Respublikasynyň premier ministri, Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň diwanynyň başlygy Adylbek Kasymaliýew birek-birege berkjan saglyk awadançylyk jogapkärlik döwlet işlerine üstünlükleri arzu etdiler.